Köçesi bar. Şony bir soradylaý menden, küle sorady bilýäň. Aý men anyk bilemok ýöne şony ýa zat eşitdim diýdim. Soraýarlar diýýär. Hawa. Şo barada bir zat ýazjak bolýarlar barmy? Tüweleme gowy ýer etipdir we gör bejerişini, edişini. Düşünýär. Suwundan şeýle oňarypdyr. Zähmet çekdi bu ýer, suwy dagy edişini. Ana nasos, ana. Ýerine seretsin, ýerine. Ýer edilen aga, muny ýaly ýer bejerilen. Özüň görýäň. Şo oglanlar alyp dur. O depede oýnap ýörler. Ha, şeýlemi? Ýakynlaşdylar. Ýaş oglanlar, ha. E, maňa ýoldaş bolsaň indi. Azajyk. Aý aman oglum nere? Boldy däl-laý. Uý sen ondan guýmadyň-a? Guýmadym. Men men aragyny guýdum, sen üstüne şony guýmalydyň-da. Towakgulçy bilen bolan. Indi indi haly indi aman Allaha öwredip otyr. Aman Allaha öwredip otyr. Eý weý. Şeýlemi? Bärde men gaýy görmedim. Aňyrda gaýy köpdi gözüňe denen. Şäherde Gitdiğimiz var ha, mejdunarodny skandal turdy. Nirede turduň? Ay, men narjat etdim da ho. Sen maşyn sürüp geldiňmi? Hawa. Ýok, bärikde, Neftagyň içinde. Neftagda ne? Neftagymy? Hawa. Nime? Tokusy reklamny pauza edäýsene.